YouTube Mirasım kanaly. Bismillahirrahmanirrahim. Çara hun. Bir 1844-nji ýylyň bahary merkezi we günorta garawyma oňat geldi. Gadymy tejen aýaklary bolan götüň ýol borsly sebitleri hasam gowuldy. Dik başagy inik gidiýän tehran gollary, teke sakkal, gelinçek, ýylak söwdük ýaly, ýüzlerçe aly ýaşyl güllere beslenipdi. Ýyl bereketli gelenine goýun düýe malam tüweleme möwsü bolup barýady. Şo ýyl gara oňurlardan Atamrat mollaň ogly boldy. Mollajuk olan kiçi tiresi. Mollajukluňam özlerine ýetik ýörelgeleri bardy. Atamrat öz garnaşlaryndan molluk hakasyny çagyryp, täze bolan perdendine at takmagy maslahatlaşdy. Molluk haka diýilýän şo wagtam 70-80 ýaş töwereginde adam eken. Molluk haka, siz bir sahavutly adam. Adyňyzam mollu, özüňizem mollu. Alymly salyhatly, yetmeli urrun bilýän adam. Ilki bilene oglumuza at takyp berseň, eýdinlanam adan aýtsaň, onsoň özüňe meňler ýaly bir çüfläge berseň, bile gatyr diýip Atamrat aýtdy. Öýüň ortasynda aşyrap duran oduň başynda oturan mollaga böwrüni diňläp bir sellem diňşirgenni. Soňam şeýle diýdi. Salanyňa saňa ýalkasyny inim. Munyň gowy zat. Away nilen bilen geňeşmekden delel gelmez. Ýöne bilinkilen en taraplarım var. Yine eydarlat gelişlerine 3-nji gerek ötüp geçenlemediň hatyrasyna maňa dakypdyrlar. Aňyrky molla tam kiçijek ýöne dowumly adam bolupdyr. Burnuny ýel alyp barýan buğurçulary dagy bir topulanyny da agdaryp goýberer eken. Şol atamyň ady bilen bilinkiler mollajyklar bolupdyrlar. Ene haýsy gowat ýüregiňizde bolsa, aýdyň. Maslahatyň işi haýır köşek. Molla kaka, özüňiz näme atdaksaňyz biz razy. Hani ulawuljuklaň adyny aýt. Ulawulumyň ady Beýmurat. Han Murat onsoň ata. Tüweleme. Gaty gowatlar bar. Bu adam 4-nji ogluň bolsa, gel onu köni hatlar gaýtalap bermän. Oňa çarda kaýaly inim Atamratjan. Mollaga şeýle urrun aýtdy. Ne şeýdibem bäbejige çara hat takyldy. Mollaga adan aýdyp aýdynlanam. Ýa-şa adyňy ýeneň ataň sen kosarlaň dakdy. Uzaw ömrüňi Allah versin o minni ol elini ýüzüne syýrly.
Paýuny geçip durdy. Bir sehetli jowun Atamrat Molla agaň oglun okudýan öýüne gelýärdi. Onun näsaga sapaklaryny öwrenjek bolup oturdy. Birdenem orta urupda oturan bir oglanjyk ýerinden turdy da öňräge geçdi. Atamrat bu oglanjyk nämetçek bolýar diýip sorady. Molla aga ýylgyrdy. Bu oglanjyk rehinli. Kim sapagyny oňat göwüne jaýypşyrdy. Öňdäki sapagyny okuman gelen bilen ýerini salşýar. Gogo koýanlar öňe yaramaz okuyanlar ýyda tüýüşip gidip oturýarlar. Molla agaň aýdanlaryna Atamradyň ýüregi ýeňedi. Hoşallyk bilen çağalary ýene-de birlaý gözden geçirdi. Gaýtsak bolanyny Molla agadan sorady. Molla kaka, menim çaryny getiräsem eýermezmike? Näçe ýaşynda? Bir wagtky öz atdakanyň da bugün erte 7 ýaşaýa. Tügelemi. Getir onu. Şondan soň çary obalaryna Molla gatnap başlady. Garawmyň çöllüğündäki oba medresesi musulmançylygyň imamlygyň mezhebinden güýçli çağalar ýetişdirýärdi. Oňam sebäpleri bardy. Molla agaň öýdü owadan ýazyp bilýän hattatlygynyň daşgaryn ilki bäherdeniň durun owasyna soňra marda medrese çykan adamdy. Sözüne de Molla aga geçilýän sapagyň sirke ýalam çiğ ýerini goýman, onsoň öňe gitmäge çağalara radyçylyk bererdi. Aýratynam elipbi çykanlaryna Molla Zahydyň tejwid düdügini bilen gönal gidereken. Ýene-de bir artyk tarapy medrese hasaplanýan öýüň içinde özüni hem agras hem çağalara ýakyn tutmagy başarýan adam eken. Çary elipbi Molla agaň garaşýan wagtyndan kän öň çykypdy. Şoň üçin ol ýüzüniň uğruna epdege geçdi. Epdek çary üçin täze bir dünýädi. Muny Molla aga da aýdyň duýýardy. Ol okanyna sakynman, sagdyn, many mazmunyny alyp okuýardy. Oba medresesinde Wepaýyň Rownakly Islamynyň 2 sany kitaby bolupdyr. Oň biri Daşkendiň Daş basmasyna alynan. Beýleksi näwelli bir hattadyň eli bilen göçüren kitap eken. Bir gün Molla Rownakly Islamyň elle göçürilenini çaryň eline berip oňa şeýle diýipdir. Oğlum, şu kitabyň 40-njy sahypasynyň ýokary başyndan okap başla. Ahyryna senle näme düşünseň maňa aýt. Bolýarmy? Çary mollasynyň aýdyşy ýaly edipdir. Golýazma kitapdaky düşünüktüzräk ýazylan zatlaňam many mazmunyny aýdyp beripdir. Molla oglunyň ýeti zekinine soğukkanlı, paýhasly nazarına juda gowanypdyr. Bir gezek kakasy Atamrada gabat dilenne şeýle diýipdir. Tügelemi. Allah köp görmesin. Şu dişine gitse, ýene 6 aýdan soň oglum menden aljak sapagyny alyp guturýar. Öz çağatı wabatda hoş sözler eşden kaka üçin muň özü Allahdanam, ulillenem, çağasyndanam bahasyna ýetip bolmajak razyçylykdy. Molla kaka, çary onsoň näme işlemeli bolar? Sarjan, Molla töre ahuny ýykylmaly bolar.
Önen tek göreli. Bidilik öňüne jaý alyp çykyp bilse, onda ýene bir ýyl özüme okuduryn. Bidil çar talip üçin uly synaw boldy. Asly türkmen bolan 1644-nji ýylda Patna ilinne dowulan Mirza Abdülkadir Bidil Abdülhalik oğlunyň musulmançylyga degişli kitaplary Merkezi Aziýada da ürän meşhur bolupdyr. Ol ömrüniň köpsini Şahsahanabadda delide ýaşapdyr. 66 ýaşynda bolsa bir ýerde ýok bolupdyr. Bidilin kıssalary aýratynam şygyrlar diwany aglawa medreselerde öwrenilipdir. Gel tejen aýaklaryny aky günör togarawymyň içinde oturan kijijik medresede de oň diwany uly hormata eýe bolupdyr. Arawna Islam Bidilden soň çar talip düýüp götür özgördi. Kur'an-ı Kerim'iň içinden şargaç bolup geçýän musulmançylygyň şertleri, talaplary bu iki kitabyň üstü bilen çar talibiň arasynda asman ýaly päk aýdyň ýüregine ornapdy. Şu iki kitaby ezberlik bilen çykan üçin çar talip innik sapakda iňiňde hataryň iň hormatly ýerine oturup okuýardy. Talip ýollaşlar bir ýere ýetip biljekdikleri ýa-da bilmejekdiklerini gödüňüne getirip bilen okdular. Marda, durunno, beherdenne çar talibiň zihini Allah tarapyn dünýäyi näýen çağıly hakyna il arasynda gurrunlar gidýärdi. Mollaga sen harkaýyn bol. Men oňa ýene bir kysany kitaby çykaraýyn. Soň görüberýäsi çar talibiň kakasy Atamrada aýtdy. Çar talip gününden kemala gelýärdi. Ýüzüniň nuru artyp, ýyly günem mähresin ýärdi. Oň elinden tutup alym beren mollasy bolsa, gojolmak bilenni. Ol bir gün çara ýüzlenni. Çarym, mollaň inne gojolýa. Ýatlar könülüşipdirmin hämemi. Bir hili gözlenmez guwarlap bilimiň kuwaty gaçypdyr. Inne şu edişiňe berk durup öz başda okujak bol. Hoca Ahmet Yasawy piri, Hoca Hapydy Naqşbendiňe çykjak bol. Pirligiň soplugyň nämedigini şonu göz ýetirersiň. Oňsy taş ýerdäl. Kardy kowul alyp mara. Molla türahunyň ýanyna git. Oň aýagyna ýykyl. Ýöne okujak bol. Ine men ähli sargydym şular. Uy, huşum gaçypdyr diýdime. Şu dünýäden imanly gitmek üçin beýik Taňra. Elmadama ýakyn marmallygyny unutma. Şeýit oglum, şeýit. Gaýrat et diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Çar talip ullon demnally. Öz ýanyndan Allah Taala maňa zehin sowukkanlyk beripdir. Arsalmyň ölçegliligi meni ýolumdan saklaýada diýip içini gepletdi. Şo wagtym oba ýaşullarynyň geleni boldy. Olar ýol harajadyna kömek edip çaryny mara tarap ýoly düşmäge goltu berdiler.
Molla Türahun diýseň sypaý. Diýseň meherli adamdy. Ol öz sypaýlygy ýalam geýnerdi. Oň nurly nazary adamzada bolan mehri her bir adamyň ilkinji göründen özüne çekýärdi. Çarym olly bir ýere gelenden bir hymysymly wakaga bat gelipdir. Molla Türahun çarym olly mazaly dynjalan soň oň bilen duşupdyr. Hal ýagdaý sorapdyr. Ahunaga bu molla ýigdiň sowudundan taýýarlygyndan habarlydy. Şoň şüne mol gürrüňniň ýydyny öz medreselerine bolan waka baglap goýberipdir. Üns berip diňle çary. Şu wakany çözmäge maňa kömekli şoğlum. Bolýa Ahunaga. Belki Allah nazar etsin. Eşder bolsoň Ahunaga gürrüňe başlapdyr. Arada men 6-7 günläp gum içine pata gitmeli boldum. Medresemizde de 200 töwereg talyp okuýa. Özüň ýaly bir sowatly ýaş ýigdem talyp okudýa. Eýdimde Hindistanly bir musulmanlaryň biri mehmançylyga gelipdir. Ol 3 günläp maňa garaşan soň gelmänim üçin ýanky ýaş morlamyzyň ýanyna baryp sen men ýok bir soragym bar. Näme üçin hemme musulmanlar Allah Taalaň bennesi bolsa da olary iýi we gullyp iki topara bölýärler diýip sorapdyr. Ýaş morlamyzdan basga düşüpdirdi, näme jogap berjegini ölçürip bilmän ýanky mehmana elini aýlap goýberipdir. Mehmanyň iki sany alyn diýişi açypdyr. Muny gören talyplar öz damyllalaryndan nägeýle bolupdyrlar. Hamasamy gürrüň bilen agdalyk döredäjek bolup durlar. Muny näme etmeli? Molla Türahun şeýle diýip çar molla sala salya. Çar molla şeýle diýe. Ahunaga şu ýerden Hindistana näçe günlük ýol? Şu ýerden Hindistana 3-4 aýlyk ýol. Mehman üçin 4 aýlap şu uzak ýoldan Molla Türahun görjek diýip gelen bolsa, siziň özüňize garaşmaly eken. 3 aýlyk ýol geçen adam ýene 3 gün garaşyp biler ahyry. Ödüň näker? Muny mehmana aýtmaly. Onsoň ýaş mollamyza da aýtmaly. Musulman adam kulağa yumruk çalıpdyr. Asla adamın göğünne değmellal. Uçup baryan şirkeyi öldürmellalligine bişiren sapaklarına duşunur ahri. Taliplanam nägileligine doğru. Musulmançylyk her kadadın anagyna göz ýetirip, onsoň oňa oň garaýşy bolmaly. Men okan kitaplardan gelip çykýan netijeler şuň ýaly Ahunaga. Onu olary bir ýere ýagnasam, şu maňa aýdanlaňy olary da düşünürip bilermiň. Düşünürben bilerin Ahunaga, hemmesine razy bolar ýalam ederin. O biri alys ýoldan gelen mehman. Özüm siziň arzuňyzdaky adam. Şoň üçin bir ýerde Ahunaga özüňiz öňe çykmaly. Şeýseňiz musulmançylyga laýyk geler. Molla Türahun çary mollaň awraslyk bilen, salyhatlylyk bilen dawany dogry çözüşine gowany. Ýere serede oturan bir ýigdi täzeden myrsyňlady. Kurşunlu kenek ýaly sallamly, akylyň öýje ýaly pehimdar ýigit
Ahun ağan göğünden turdy. Ýöne Ahun ağa bir özümizdäki molla ýigit mihman bilen düşünşlerinden soň öýlerine gidip 5-3 gün diýin jalyp gelse hasam gowy bolar diýip çary molla sözüniň üstüne ýetirdi. Olam bolýa. Şeýda ers. Ýöne oňa kodýan taliplerini onun 5 gün gelýänçe okudyp bilermiň. Tejwidi daýyn çykansyňla. Hawa çykdym Ahun ağa. Bidile hoja hapyza ýetdim. Molla Türahunyň çara göwni ýetdi. Ol ýandan eger harajady ýok bolsa kömek etmeli. Ýöne onu hökman Buhara uğratmaly diýip pikirlenni. Aradan köp wagt geçmänkä çary mollany ýanyna çagyrdy. Amanlyk saglyk etdi, hal ýagdaýyny sorady. Çary molla, makul bilseň o bir maslahat berjek. İnşallah makul biler Ahun ağa. Bir yerde sen aljak alymyň bar. Ýöne bir yerde alyp bolmajak adam bar. Buharaň gojalan, saçy sakaly duwak bolan perişte ýaly pirlerini görmegem. Ulu var oku, golaň edim gylmy, oturup turşam bir alym. Men harajat ýagdaýyň aňyan üçüne deýin. Buhara oku git. Çary molla Türahunyň bu aýdanna ýaýdanny basga düşdi. Deme Ahun ağa, kakamam näsagrak. Ýakyn arnaşlamam pukara adamlar. Maňa agyr düşer. Men onsoň siziň ýagşylygyňyzyň aşagyndan çykyp bilmen. Ýok. Siz beýle düşünmäň. Men muny beýik Taňryň ýoluna öz borjum hasap edýän. Ahun ağa, atalgaladaňyza Taňry ýalkasyn. Ýöne men siziň tamaňyzy ödäp bilmesem niçik bolarka. Buharaň pirleriniň hem gözlegi, siziň ýaly adamlar. İnşallah taman ödersin. Şurrundan soň molla Türahun ateswaby bilen çary mollany üpçüne edip Buhara barýan kerwene goşup ýoly saldy. Dowa okap ak ýol arzu etdi. Çary molla epeslerek gidip atyny saklady da gyýdyna seretdi. Molla Türahun öz ýoldaşlary bilen henizem oň ýerininden seredip durdy. YouTube Mirasym kanaly. Günler geçip durdy. Molla Türahun çary mollany kellesinden çykaryp bilen okdy. İnşallah musulmançylyk aleminde beýik Taňra ýakyn nurja adamlaryň biri bolup geçer. Ine çary molla hakyndaky oý pikirler Ahun agany köp gedek oýlanyrpdy.
Molla Türahun Mervde öz talipler bilen Allah'ın yolunu sagaman gezip gördü. Sarmolla Arwona düýesiniň gerimi bilen Mervden Buhara aralygynda bolan 15 günlük ýoly geçip sagaman Buhara gelipdi. Ol müderrisiniň ýanyna baryp Molla Türahunyň ýiberen hatyny oňa gowşurdy. Ahunaga salam aýtdy diýdi. Salam ýiberenem, getirenem sag bolsun. Sagaman elen bolsaňyz, oňa ýetes zat ýok. Taňry ýalkasyn. Inne çarmolla hüjrede yerleştirerler. Garry pirlerden utanyp çekinip durmagyn. Gowa adamlardyr. Haýsy zada düşünmeseň, haýsy kitap gerek bolsa, şolary maslahat salaýyn. Buhara ýylysyň ýurtlaryňyz ýalylar. Bir ýerde bazara çyksaňam, medreselere barsaňam, musulmançylyk älemine degişli kitaplaňam, gönü Buhara gelýän wagtlaram bardyr. Ine törem Radahunym eline hatyna ýazypdyr. Ýaşaýyş üçin harajadyň bir zady bolar. Buhara uly şäherdir. Uly emirlikdir. Hattatlyk edip epdege seýregirek kitaplar göçürseňem bir döwüm çörek bolar. Oňa ýaltanmaz. Öz işiň etmegiň aýby bolmaz. Ýok, ol aýbam däl, dellalçylygam däl. Adabyň içine. Hani ýoksa da şu kagydyň ýüzüne Buhara gözel şäher ekenini ýaz. Ol çarmolaň eline kagyz bilen kalam berdi. Medreseň eýesi çarmolaň hatyny görüp kellesini ýaýkady. Tuöleme. Çota goý. Buhrada beýle gözel hata duşmak gaty kynnar. Ine her aýda sopluň bir ýanyna geler. Taýýar zadyň bolsa öldür bahasyny getirip bererler. Taňry ýalkasyn. Allah sizi öz penasyna saklasyn. Şu urrunlardan soň Sarmolly öz işi, öz ylmy bilen boluberdi. Buharada okuyan türkmenler Sarmollaň gelenine beğenipdirler. Käýärm olar Buharan köçelerini talip geýme bilen çykanlaryna da türkmen talip ýigitleriniň nazary ayak basjak ýerlerine garaýady. Musulmançylygyň edebidi. Sarmolla medreseň synaklarynyň üren tapawutlanyp geçipdi we 2 ýyl okandan soň ony ahunluğun ýoluna taýýarlap başlapdylar. Dünýä musulmanlarynyň içinden iň uly pirlen kitaplary bilen ýatyp durýardy. Ol Buharaň darajyk şawalaňly köçeleri, medreseň janyna ýakymly hüjreleri bilen öwrenişip gidipdi. Hoş wagtly günlerim, yeter yetmez ajy günleň güzeranam aýlanyp durdy. Tejen ýylynden mardan habar hatyr ýokdy. Şonda ol ullun demin alardy da hüjreň tekçesindäki sansız köp kitaplaryň birini alyp özüne höwür edinerdi. Tejenden Atamrat mollajok, mardan mollu Türahun, alysaky çarmollaň akbaly, geljekdäki takdyry bilen ýatyp durýardylar. Tejen ayagyna aňyrsy görünmeýän şeýle bir gawunlar biterdi welin, edil behişdi ýalydy. Waharmanlar, paýannekiler güýdüň çyregine, asuda gijeleň hoştap howasyna tarkyllap iki ýarlaýadylar.
Ene bolya, her gün saba oğlunu yad ediyen ejeti oğullarına yumuşuyordu. Begmrada, ay Begmrad, yok mu sen han oğlum? Bar yanına atacığını malla, bir gow sar zamçanı kırıp içini boşadı oğlum. Ene kellek edip çarıyını yerinden bu hurayı verer derdi. Atamra dağı loh gülerdi. Ya, ay seneme. Näme bu horada gaýuny ýokdur ödýämiň. Näme özbekler kak dilip künje wasy diýmän bilýän näler ödýämiň derdi. Bardyr kakasy. Öz ýarlygyň ýygynyň zat gelenine çarjanam kemtinmesin ahyry. Munyň bolýa. Molla türahunum maňa sen çaryň tüwelemi akylly ýigit diýip öwdülün. Beýle akıl parasat oňa senden ýetip duruy diýäne nesip Atamra daga deýşerdi. Çar mollo köşülü Mahmud İşanyň oğlu bilen bile okardy. Taryhy ýazgylarda Mahmud İşanyň çara hun bilen bile okan oğlunyň ady iki hili gelýär. Muratjan İşan bilen Yerem mar, Atajan İşan bilen Yerem gabat gelýär. Mümkin at takalyp iki hili diýendir. Bir gezek Muratjan İşanyň ýygynyň Buhara gelen kerwenler oň öýlerinden sowwat alyp gelipdirler. Şonda bu sowwadyň arasynda Atamra dağylaň çağlarynyň içi zire kakly, tejeniň burusap duran künjüsü bilen hoş taplanan kellekem çarmy orlaň ýygynyň geldi. Şonda bir näçe ýylyň aýralygyndan soň Mehriban ejesiniň iňe bilen sapap alyp zamça paçagynyň kellekisiniň agdyny çatyp oturşy, çarmy orlaň gödeňine geldi. Önü beten obasy janly ýaly bolup gözeňinden geçdi. Muratjan İşan öýdi ýanyndan gelen bir garny gowurda açdy, külçän çykardy. Çarmy orla tejen kellekisini açdy welin, kakyň şiresine eýlenen künjüň ýakymly ýysy üjräň içini gaplap aldy. Bugün olar tekçe ellerini uladyp kitaba ýapyşmadylar. Öýlerini, sağalyklaryny ýatladylar. Sarmy ollu ýollaşlaryndan känüňden gidýärdi. Ol öz pirler bilen maslahatlaşyp Behlul Diwana içinde okap çykýardy. Behlul Diwana Arap halifi Harun Reşidiň döwründe ýaşap geçen sopluň biridir. On hakykady Wahhab ibn Emre bolupdyr. Behlul İmam Jafar Sadygyň şägirdleriniň biridir. Ol öz döwrüniň soplarynyň takwalarynyň arasynda ünsi çekýän adam bolupdyr. Sarmogollu Buharada bolan 10-15 ýyllarynyň içinde Arap Pars dillerini öwrenmek bilen käbir kitaplary şo dillerde okapdyr. Ol Behlul Diwanany ilkinji gezek Pars dilini okanlygyny oň özi 1910-njy ýyllarda Sarman ahuny gürrüň berer eken. Pars diliniň owazlydygyny, öwrenmegiň Arap dilinden ýeňilligini soň-soňlarym ýatlapdyr. Emma Arap dilini dogry aýtmak üçin bogodyň ýara bolýança enni etmelliginem häli şinna awapdyr. Çarmy bolan Arap Pars dillerini okuýubynyň artyp başlamagy garry pirleň ünsün çekipdi. Olar özleriniň Taňryň öňündäki borjy hasaplap, çarmy bolany ahunluğa taýýarlap ýördiler. Emma mözi üren agyr kötüllü ýollardy. Musulmançylygyň taryhyndan aýratynam mezhep we beýlek bölünşiklerden dolu başkarmak, şeriatyň, musulmançylygyň kanunlaryndan, kada kohudundan takyk alym düşünjäň bolmagy. Allah Taalaň bardygyna we oň deňsiz taýsyz ýalňyzlygyna inanmak, ahunluga taýýarlanmagyň esasy ödenli düzýär. Eýem Buharada 17-18 ýyl okulypdy. Sarmy olluda Muratjan İşanam beýleklerem şu medreseler Buhara bilen
şeýle bir öwrenişipdirler welin. Şunça ýyldan soň olar bu dowul tagam meren kudratly ojak bilen nähili hoşlaşşaklaryny göz getirip bilen okdular. Çarmollu giýje ünnüz dynwasy okuýady. Ähli ünsüni çarmolla gönükdiren goja pir. Men muň nä wagt ýatyp, nä wagt okuýanyna göz getirip bilmedim. Ana Allah Taala bolsun etse, ol ahunlyk alar. Bu türkmen perdendine weliliňem, pirliňem alamaty bar diýip. Medreseň işan pirleriniň ýanyna aýdyr eken. Garry pir çarmollan kitaba ýapyşyny, oň oturşun synlar eken. Käýär medreseň kitapxanasynyň tekçelerine küt kitaplar sanaşdyryp, buluň ýanyna gelýänler barmy diýip sorar eken. Şonda olar çarmollu türkmen bugürnýän kitaplaryň hemmesini okap çykdy. Başga hasaýlan barýany ýok diýip jogap berýärdiler. Buhra baý ülkedi. Sarmollu aç gederdi welin, öz göwüni ýetýän kitaplaryny satyn alyp, ücretini rejeläp goýardy. Muratsan işan oň şeýle geçikli adamdygyna hayran galardy. Sarmollu daşyndan göräýmäge ýoş toňrak, äwmedegräk adama çalym edýärdi. Emma ol ören ços duýgur aşa güýçlü zehinli, şo zehinni ösdürmew başarýan adamdy. Gallawlyk, ýetişiklik oň häsiýetlerini terbiýelep gidip otyrdy. Medresedäkileňem, sapak berýänleňem, talip molluluňam, sopluňam hemmeti üçin çary türkmen olara mehribanly. Yürekler oň yüregine ýakynly. Kitapxanaň işgärlerim aýratyn berdaşly tekçeleň üstüne basylgy duran agramy 10-20-30 kilograma goloý bolan jildi gaýyş bilen örtülen kitaplary görkezip, medresemizde çary türkmenden başga bu ilymy baş goşup bilýänler ýok diýip aýdyr ekenler. Ol hakykatdan hem şeýle bolupdyr. Medresäni uturup gaýtmak üçin ýola düşülmedinden epesli öň her bir talybyň mollan medreseň hasabyna ýekejek kitap saýlap alyp mut öýlerine alyp gitmäge ruhsat edilmek düzgüni bar ekeni. Muň özi kitabyň bahasynyň durýan gymmaty bilen bagly däldi. Şo kitaby saýlap alýan adamyň ilm derejesini, şunça ýylla alan sowadyny barlamak üçin şeýle edilýärdi. Kitapxanada 40 ýylla işläp ýüren äýneklije garry ata medresäni uturup gidýänleň haýsy kitaplar alyp gitmekçi bolýanynyň sanawynyň ýazgysyny garry pire getirip beripdir. Şonu ol şeýle diýipdir. Pirim, çar türkmenden başga hemmeler haýsy kitap isleýänliklerini aýan etdiler. Emma ol kitapsyz oň ýanyny bize duýdurdy. Şoň üçin bir ýerde oň ady ýokdur. Garry pir, ol kitaplaryň hemmesini alyp gidýär diýip, kitapxanasy ýaşula aýtdy welin ol eline käýnegini aşraýdy. Bu nähili bolar pirim? Kitapxanany boşatyp bilmers ahyry. Çary türkmen geçen 20 ýylyň içinde bir kitaplaryň hemmesini şänik döwen ýaly edip ýeke elden geçirdi. Ol bir kitaplary ýüregi, kalby bilen alyp gidýär.
Munyň dogry pirim, halal adam. Diňe bir iyili biçilýän zatlaryň halallygy, haramlygy däl, ol eden işinem diýsen halallap berjaý edýär pirim. Muňa bir sere dahyry. Arawuna kılaslam göçürenne suret edäýipdir. Men bulary ýadygärlik üçin aýratyn erejeläp ýydyk edýän. Ol şeýle kin bir musulman mennesi. Hakaýdýan. Sar türkmen edil musulmançylyk üçin Allah tarapyn dünýäinen bolmagy mümkin. Buhara medreseleriniň, türkmen medreseleriniň içki işlerine sapak verilişine biri-birinin käbir tapawutlary bardy. Alymy uğur Buharada güýçlügi diýädi. Talipliň Tomosku diýen jarşy olarda bir näçe aýa çekýärdi. Belli medreseler öz taliplerini 6 aýlyk diýen jarşa goý berýärdi. Türkmen medreseleriniň diýen jarşy dogry bir aýlykdy. Ödem urada başlandan aýyň ahyryna çenlidi. Çarmolly Buharada okan 20 ýylyna bir gelek ýarym gelek öýlerine gelen bolaýmasa, madama medresesini nedi? Oňam sebäpleri bardy. Hakykatdanam ýüregiňe laýyk edip okujak bolsaň, alymyň aňarsy ýokdy. Köp okuduğumşa, şonça da okumaly kitaplaň sany barhartýady. İkinciden, harajat ýagdaýyň bolmaly. Üçüncüden, Buharadan tejene gelip gitmek üçin ilki bilen öz tarapyňa gidýän arkaly kerwany aňtamaly. Gelip gitmegiň bir tarapyna 17 gün töwreg ýitirmeli. Şoň üçin hem enatalyň öz çağalar gözlerinden uçup gidýärdi. Dogdy gowasy, iyili, erteklerdäki ýaly zordan huşlaryna aýlanýardy. Ýerim ýylyň bir kilo alypdy. Muratçan işan çarmy bolan hüjresine geldi. Olar gawn ýydyler, bir käse çynmasyn çaýyn içdiler. Muratçan işanyň näme üçindir sosy pesdi. Çarmy bolla sorady. İşan ağa, näme sosyň pes? Ýadadyňmy? Ýokla. Ütköşük ýada hava maramok. Ýöne şu geçen 18 ýyl bir ýana, galanam bir ýana. Tey wagt geçen okçary. Geçer inşallah. Hani Buharaň bazaryna özbek gaýdy bilen özbekçe gürleşeni aýdyp bersene işanaga. Ömrümde ýeke gelek bazara çykdym. Onu da maskara boldum. Aýbyr owodany tapan tuponny bazardan alypdyr da ýükünü götürüp bilmän ýaýdanyp dur. Menem ay kız goşluň götürüp beremenmi diýdim. Götürüň ey diýip bygyz mulaýym ýylgyrdy. Gapdallak somsa satýanlar, assyk somsa diýip geçip barýanlara zorlap diýen ýal satýadylar. Menem özbek dilini bilýän kişi bolup, ay kız owkat ýemizmi? Assyk somsala menmi diýip oňa ýüzlendim. Garaz gelmeli ýerine getirýänsem özbekçe gürlejek bolup, somsy ýesiňmi, gidesiňmi diýip, gelesiňmi diýip sorak gelýän. Ol geljek ýerine gelenmizden soň ýylgyrdy da, gowy dekeniňiz. Ýöne özbekçe gürlejek bolup gatyk götürniňiz. Inne gabat geleniňizde türkmençe gürläberiň. Men türkmen ahir diýdi. Sarmolla Muratçan işanyň odalam ýüzü gede geçden bu gurrunny ýene de bir gezek mulaýym ýylgyrdy. Muratçan işan başga bir zat ýadyna düşen ýaly oýlanyp şeýle diýdi. Mollam diýene kakam ýermizden haty beripdir. Ikiňiz hakynda habarlar eşdip juda begenýän
çarynan bizi alyp gel. İkiňiz biziň mesjid medresämide eýe bolarsyňyz diýipdir. Oku oturup, gön köşe baraýaly. Nesipdir işana görüberýäs. Şehidip olan Bukhara durmuşy akyp durdy. Şo günlerde Molla Türahundan çar molla ýürüýte hat geldi. Bu döwürde hat gelmegi geňdi, sebäbi ýol uzakdy. Molla Türahun öz jogapkärçiligini duýan bir edenli adamny ateswa bilen besläp ýürüýte hat eltmek üçin beripdir. Molla Türahun özüniň inni onlarça ýyl bäri pirlik arzuwunyny özüne ýol başçylyk etjek pir gözleýänni çar molla ýazypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu aleykum. Allah'ın minneti bolan Molla Türemradahundan Allah'ın minneti bolan çar molla. Dowa dilegden soň biz Molla Türemradahunlar merwde sag salamat gelip ýörs. İşimiz talipler bilen bolan sebäpli men özüm medreseden gidip bilmeýän. Tomus ruhsat wagtam bizde Bukhuradaky ýaly 6 ay bolman bir aýdyr. Olum roza aýdyr. Siz onu ýagşy bilýäňiz. Men sizden bir haýşym şudur ki, men köp wagtdan bäri tarykat ýoluny girmek gözeňini tutup, asrynlyk bilen mertebe eýesini agtarýan. Emma göwne laýyk adamy göre bilmän Bukharadan çykdym. Siz daş töwerege bir ser salyň. Hi karamata taýmaga ýetişen adam ýokmuka? Men siziň jogabyňyza sabarsızlyk bilen garaşýan. Haty biten ağaňyz we ustadyňyz Molla Türahun. Koýyly 1316-njy hijri kamary seneti. Çar molla öz ustadyna şeýle jogap ýazýar. Dowai salamnama. Esselamu aleykum ey minnetebaga Huda. Ýagny Allah'ın rahmeti bolsun size ey dogry ýoly tabyga ýeren ustad kişi. Men siziň biten hatyňyzy we dowai salamyňyzy aldym. Matlabyňyzy bir şöhle gullyk etmek arzuwy bolan üçin men köp şükürler etdim. Soňra siziň gözleýän ahiret gamyňyzy özümiziň hem inçeden uzak ýyllar ýydarlaýanmy size duýdurmakçy. Men 15 ýyllar bir ahunyň mertebe ornuny bilmek üçin gijeleň uykusyny özüme haram etdim. Men ol kişiň gijede we günnüzde uklanyny görmedim. Şol adama gol bermek boljak boli oň bir kemi bar. Olum şol ahun Bukhara emiriniň beren aýlyk puluny alaýa. Men şonu halamok. Bolmasa başga kemi ýok. Men şol bir gylýaly inçe hakykat nazaryndan düýýaly ul kemçilik üçin şoňa gol bermekden saklanýan. Ey ustad, ine näme diýseňiz bizem şoň bilen bolars. Mertebeňiziň uly bolmagyny gözel Allah'dan diläp hat ýazan çar molla Bukhara emirligi. Mollalyň şäheri bolan Bukhara şäheri 1316-njy hijri kamary seneti Koýyly. Bir iki sany Allah'ın bennesiniň ustad bilen şägirdiň arasynda ýazylşan hatda olaň halallyga inçeden teredişlerine göz ýetirmek bolýar. Olar özleriniň pirlige, welilige gol ýapmak üçin onlar şeýlap halal adam gözleýänlikleri nähili gymmatly bolupdyr. YouTube Mirasym kanaly. Çar molla
Buhara medresesiniň synaglaryndan ula habrayy bilen geçýär. Hemmeler oň zekinine özüne buýurup bilmek erkine hayran galypdyrlar. Onuň ýaly okan kitaplaryna salgylanyp esasy jogap berýänler bu medresede başga bolmanlar. Çary molly şu wagtda uly iş bitirdi. Oňa ahunluk derejesi berildi. Taňryň ýoluna sadak edildi. Bütün är ömürne barabar bolan 20 ýyllyk du diýen ojagy, perişte ýaly pirler, mollular, soplar, talipler bilen hoşlaşdylar. Hoşgal, behişt bilen ýeriň sepgidin näki, musulmançylyk usatlarynyň ojagy. Sarahun Muratcan Işan bilen gönüm mollu Türahunyň medresesine gelýär. Sarahun inni 20 ýyl mundan öňkü juwan adam däldi. Oň nurly ýüzündäki asuda, parasatly nazary gören adama hasam täsirlidi. Şo wagt ýalňyşmasam 1894-nji ýyllar bolmaly. Mollu Türahun oň öz göwnündäki ýaly, öz garaşýaly alymly we parasatly adam bolup ýetişendigine juda begenli. Medresesine galyp geljekde özüniň ornuny tutmagy oňa maslahat berdi. Öýürmegi, öý tutup bermegi molly Türahun öz üstüne aldy. Emma Sarahun şeýle diýipdir. Ey usadym, siz näme diýseňiz ederin. Ýöne men tejene gidip derýadan suw aşan ýerlerdäki küncülüň arasynda ýarylyp ýatan waharbarlary. Güý ternejiklerini ýyp özüme bir geleýin. Usadym, galan ýörelgämiň ýaltyn uğru bolarsyň. Molly Türahun muňa köp hoşal, razy bolupdyr. Sarahun göni tejen aýaklarynyň aky daşky barnaşlarynyň ka gelip gawunypdyr. Mal garalar synlap, kemirşip, kä bogolaşyp ýören oglanjyklardan lezzet alyp, sağlygyny ýatlapdyr. Soňam Gökdepen gorja owasyna göçüp gaýdan maşgalalaryny ýazarlap, atenesine oşupdyr. Dağ etegini ýaslanyp oturan almaly erikli owasy, Buharadan uzak ýyllardan soň gelen adam üçin şola ýalydy. Darazyk köçelerden öküz, eşek, at goşulgy arabalaryny mıttylladyp barýanlaram ýokdy. Arabaçyň piýada ýolagçylary öňünden sowjak bolup poşt poşt diýip şol ennigeden mejalsyz seslere meşdilenokdy. Oň howasynyň öz gözelligi bardy. Dağ çeşmesiniň durnan gözi ýaly duru suwy gaptallaryndan akyp ýatyrdy. Enatasy, agalary bütün howa oň daşyna hodanok bolup durdy. Alsaky märkegiň jülgeleri edil ýanynda ýaly üstüňe abanyp telenleýärdi. Köp siller başyndan geçiren çaýlar markegiň bar labyryny alyp gaýdy berjek ýaly. Gönüme olmasa başymyzda bir agyr hup bar ýaly. Ýa-da siller joşup owamyz albatta giderimkä. Näme üçindir? Hey Allah'ım, süňňüm elen ýaly diýip ol gapylaryny akbagyň aşagyny otyrdy. Şo wagtam gara der bolup bir atly çapar geldi. Ahuna Molly Türahun aradan çykdy. Bu habara Sarahunun baş aýlanyp köpet dağ üstüne süýüşip gelýäne döndü. Iki ulaw şaňyllap gölleri garaňkyrady. Bu waka 1895-nji ýylda bolupdy. Molly Türahun welilik, ähli pirlik umytlaryndan daşlaşyp bu dünýäni goýup bakyğa gidipdi.
Sara hun gayrat edip ağır labırın astından çıktı. Hemmet Allah'dandır. Medres açmalı. Sağalar hükmanı kutmalı. Ona çenli köşüdeki Mahmudi Şanlan medresesini yürütmeli. Şu oy pikirlerden son gorjoglular medrese meçhit kurmağa girişdiler. Emma adamda hemme zatdan ileri bolan günnölük yaşayışa amal etmekten eli sıpınayan adamlar azı. Gorjog medresesinin binası hayal gidiyadi. Sara hunu öýlenmegi maslahat berdiler. Ol Göktepe uruşunun beýik serkerdesi, şol uruşda gahrmanlar söwüpat bolan Uraz Mehmet Hanyň gyzy seper bilen durmuş gurdy. Sara hun köşüde Mahmudi Şanlan medresesinde 8 ýylla işledi. Taliplaň tapgyryny kemale getirip urdy. İlwün Sara hunnun rady bolup medrese gelýän şagalyň sany barha köpelýärdi. Eýem öz başdak tejwid bilen okap bilýän talipler ýetişdirdi. Medrese ýyl gelligiçe güýjäp barýardy. Emma o adamlar öz meçhit medreselerini ýetişdirenlerine esli wagt geçen üçin Sara huny gorjoga gelmäge alňasadyp başladylar. Mahmudi Şan muny ýokuş görjekdi. Şoň üçinem Sara hun oň ýüdüne gelmegi gaty kyn görýärdi. Emma gara oňruň tutuş ýaşullary bolup Mahmudi Şan bilen radylaşyp Sara huny gorjoga alyp gaýtdylar. Şoňdan başlap owaň Sara hun meçhidine her gün seher azan musulmanlary ertir namazyna çağırdy. Medresede bir wada 40-dan gowrak çağalar okap başladylar. 6-7 aýyň dowamynda medreseň 20 boloy hüjreleri diňe taşyndan gelip okuyanlardan hyryn boldy. Şu çağalardan Ata hun, Sarmana hun ýaly onlar son nesiller ahunluğa yetişdiler. Sara hunyň Atamrada hun, Abdülkebir atly ikowlu we 5 gyzy bolupdyr. Abdülkebir 1939-njy ýylda goşun hullugyna gidişine soňra watançylyk uruşuna gidip o ýerde asty sorsuz ýetipdir. Atamrada hunyň Atta hun, Sara hunyň atda kylany atly ulugly bar. Ol bir kylykda Käbäge gidip geldi. Atta hajy häzir Sara hun meçhidiniň imamydyr. 1977-nji ýylda ýok bolan Atamrada hunyň Muhammed, Ýagşymrat we Habibullah atly oğulları hem taman işleşip ýörler. Bu ula adam bolan şagalarynyň nesillerine gowunyp beren ejeleri Nur Sultan ejede Allah'danam ilwünnenem münkerem radydyr. 5 oğul bilen 3 gyzy ýetişdiren Ýagşymrat agada töweleme hajy boldy. İl ýaşulsy boldy. Hawa olar Sara hunyň nesilleri. Sara hunyň meçhit medresesiniň gadymy ýerinden şunem geçip gitseň ýüregiň çeýläp gidýär. Sara hun baryp 1914-nji ýylda bu dünýä bilen hoşlaşypdy. Emma ol henidem almaly erkli bagdan arasy bilen öňden çykaýjak ýaly bolupdyr. Bäherdeniň garagan owasynyň gatylar tiresinden öwelmämme dahun. Sara hunyň jynada namazyndan soň ýas ýerine otyrkalar welilik bilen şeýle diýipdir. Sara hun iman getiren adamdyr. Oň ruhy baýdyr. Ol hiç wagt ölüp ýetip gitmez. Ol ýitäjek ýaly ýinçeler, ýyllar geçer. Sara hun ýene de türkmen nesliniň arasyna geler.
ahal durmuşy. 15-nji noýabr 1999-njy ýyl. Allah'ulun Husehedif.